Täze öýlenýän oglalla, o öýlenip durýan wagt geçipdir, oglan uşakly bolupdyr. Kän bir dert adam gadimda ustadymyz Abduljabbbar ağa tagzir etdi. Gadimda ady tutulmaýatdy diýär-de. Ay şu ady ýoklat diýip aýtylýatdy. Jodaý bir-birinden ärheleýän aýyrşmaklygy bir köfelip barýan zamana boldy. Bir bunyany asasy hanawadaany bir gaýymlamaly. Öňçe seçim madyr. Yani sen bir nefer Hudaý Taala nesip etýär, seçýän, intihab etýär. Bundan geçim gerekdir akän ýerde. Aňrotur bolar, bäratur bolar, gürrüňle bolar, narahatyle bolar, bäsle bolar, uruşla bolar. Köneliň aýtýan zady är heleýin uruşy ýaz günüň ýagyşy diýär köneli. Be faqat sen geçeriň dewam edip halkyň öýde bizi radatlardan gawy, ýa-da men öýümde başyzat, halkda gününi gezip ýör, munna hiç wagty diýip ýörmäýli. Ol sen öz zindiginde bize şu radatlardan dinmedikçi, halka gününi gezip ýör diýme, her kimiň başynda bazat be. Son Rasulullah aleyhissalamyň mübarek esersinde bolýanmyşdyk. Ey Aýşe, men bilýän, sen menden bir zady gyn görüp ýören wagtynda, sen menden razy wagtynda men bilýän diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Ya Rasulullah, nirden bilýän meni? Men senden gyn görüp, gaharym gelip, narahatdygymy, gaherdigim nirden bilýän? Ya men senden razydygym nirden bilýän diýdim diýe eneme Hazrat Aýşa. Sen menden razy wagtynda gurrüň merengdi, la wa rabbi Muhammed. Muhammedin Hudaý diýip kepleýän kefinde. Emma menden gaharda wagtynda bir zat soralanna, la wa rabbi İbrahim. İbrahimiň Hudaý bilen şeýle bolsun ol falan diýip Muhammedin Hudaý diýmeýän bu taýda İbrahimiň Hudaý diýän. Şonu bilýän sen menden bir zat gyn görüp ýören bolmaly. Eneme Hazrat Aýşa aýdypdyr, "Ejel wallahi ya Rasulullah, ma ahjuru illa ismek." Muttafaqun aleyh. Dogry aýtdyň ya Rasulullah diýip. İmam Şa'rawi rahmetullahi aleyh oğluna aýdypdyr, "Faqat saňa hyzmat etjek bolup, faqat saňa ýoldaşlyk etjek bolup, faqat sen ýoldaşyň bolmadan sirim enesinden geçdişi, atasından geçdişi, dogonjuklaryndan geçdişi, hanawadasyň goýakydan saňa gelenler jan ogullypdyr. Senne başar gayrat et, senne gayrat et, şoňa hem enesiniň, hem atasynyň, hem dogonyň, hem hanawadasynyň jaýyn doldurjak bolagyllygydan tapşyrypdyr. Bir-biriň arasynda gözeşt gerekdir. Şizire gurrüňle oglun öýerjek atala, oglun öýerjek enele, gyýdyn gelin etjek bolýan enele, gyýdyn gelin etjek bolýan atala, oglanjyklara tapşyrmaly zatlar haşy.